Assalamu alaykum. Türkmen synygatynyň, Aýdynsal synygatynyň mähruman mustaqbary. Hemmämize ma'lum bolýaly, owalar sağlaşanda gepleşiginiň güýzki mewsuminde üstünlükli çykyş edip, Ada Production YouTube kanalynda videolary uly seslenmelere sebäp bolan Annewerdi Oraz Mämedow ýyl günümizde uly gyzyklanma döretdi. Allah hoş günlerim, üdi yaşlı güllerim. Nurli teşbin bana gerek, diňlik bir bir göwülik. Gelin ýene bir soraga jogap tapaly. Synygatyň agar külpetli ýollaryny baştan geçiren halifalar ol hakda näme diýär? Ataway Çağruluýew diýilende bir beýik ägir şahalan biri öz mühürni goýan bir bagşylan bir diýip ataplaýan men Ataway. Atabay Çağruluýew bir başka bir figurudur o. Bir adamçylyk gyzylýan oglan men keçen bolgan özüni men özüm ýaly gepleşip Atawaýyň ne ýolundan aýdýan bir aýdymçylar köp de bagşylar. Bir bagşylan biri şu birinji çykyşyna ýanky owazlar sarlaşygyna teleýaýlamda çykyş edende bir halka kim kärebi ýaman Atawaýy atly diýýärler diýip ne şol maňa aýdan köp boldy. Ne onuň ady Annewerdi Oraz Mämedow. Türkmen Ovazı kanalda bir yaş oğlunu dinledim. Atabay Çağruluýew ýatladı bana. Şu hem Atabay bilen şu grup Aşgabatyň ýyllary geldi ýadyma. men bu oglany ýolum tanýarym. Filmde okýa kadar men tanydymam diýip ýa-da Annewerdi benim raýatyň isim tanýdym. Sağlany da agasam. Şu owalar sağlaşany gepleşigine de gördüm men. Tuğrulma desi var. Aydımlarını aydanına Atawaýyň käbir edýänatlar şu Annewerdi de bar edi. Şoratlar dinläpdir. Sin şol ýa-da bir sinlapşyň näme häsiýetleri bar aýdymanly Atawaýa miňze diýe. Ýöne şuň häsiýetlerinden bir göreýin diýip özüni alyp barşy bir halk muňyny bir diýmeli sözi bir pikirlenip diýmegi. Soňundan Annewerdi men bir maslahatlar berdim. Annewerdi ilmide ama dinleýijilerine sunwada hiç wagt ikilik etmeliler. Onun hasahy bagşymyza maýdyp geçen. Sen geleceğin goğudur. Ben şonu görýän şonu. Hemäňize can sağlygy arzu edýän üstünlük, täzeligiz mübarek bolsun. Adam näme ýyl geldiçe tejribe alan ýa-da sunwat ýoluny üstünlikler arzu edýän. Sen häsiýetiňe de sunwadyňa da men hep 5lik baha berýän. Şu 5likden düşmejek bol, gaýty ýokurlaryna gitjek bol.